Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün sizin bilen Türkiye ve Türkiye'deki Türkmenler meselesinin gurrunu ederiz. Türkiye'de bilýäňiz gatken Türkmen ýaşaýa, ýani Türkmenistanyň vatandaşlary ýaşaýa. Ýani Owganistanyň Türkmenler bar, beýleki ýurtlardan ama o Türkmenler bar. Ýani esasen bizim gurrun etjegimiz o Türkmenler, Türkmenistanyň içinden gelen halk var da gurrun ederiz. Indi soňky 8 ýyldan bäri Türkmenistanyň has köpçülikleýin o gelip işläp yerleşip başladylar. Esasen Lewap mary soň izinden hem daha şoz gelýär. Şu 3 welaýat Türkiýe gowy yerleşdi soňky 8 ýylyň içinde. Yani ondan öňem gelip işläp görenler ýa-da okap ýaşap görenler bardy. Yani soňky 8 ýyl bilen deňeşdirende gaty ýa-da izde galýa tapawutlukda. Indi bu gelen o ýyldaşlarymys, o hemmämiz ýani bizi şu wagt görjeklerini bir bölegi daşar ýurtda da ýani köpüs Türkiýede. Ya da içindekiler var. Türkiye gelmek için tayarlık görüp görenler var. Yine bugünkü nememiz şol adamların hemmesine de değişli olacak. Şimdi ýyldaşlar soňky 3 ýylyň içinde esasen has o göze batyk dur Türkiýanyň ykdysady ýagdaýy. Yani gittikçe izagaýdýa ýa-da pese düşýär diýeli. Şimdi bu ykdysady ýagdaý iktisadiyet bir ütköçük bir zatdır. Yani ýurdun içindäki önümçilik ýa-da adalet sistemasy, siýasy ýol uğru yani hemme zat täsir edip bilýär bir ýurdun iktisadiýetine. Ne Orsiýadyň iktisadiýeti uruş başlady. Uruşun başlamagy bilen çökdi. Ine 1 ýyldan gowrak wagt geçdi. Indi has o ýiti bir görnüşde ýiti bir şekilde bildirip başlady. Şonuň ýaly ýöne Türkiýede uruş bolanok ýene näme diýip pikir ediplersiňiz. Türkiýanyň ykdysady nemesi daşky maý goýumlara bagly, ýani daşardan geljek ýatyrymlar diýilýär. Şoňa bagly daşyndan ýani günümüziň o şertleri hem Türkiýanyň içindäki siýasy ugur hemme zat täsir edýär. Şonuň bilen bilelikde de Türkiýanyň ykdysady nemesi bar. Indi üns berýän bolsaňyz öň arkaýyn iň az bir $700 gazanyp bolýardy. Ýani iň pes işlemedim diýen bir işte işlän alatyňyzda $700 gazanyp bolýardy. Şu günlerde 350'ine wagtlaýynça geçýär diýeli her aýlyk galdyrylýar. Bärde Türkiýede soňky 1 ýyldan bäri her 6 aýda galdyryp başladylar. Bular aslında bir korkunç bir zat, bir ýurdun iktisadiýetiniň o tezlik bilen çökýänliginiň alamatydyr. Aýlyklar onuň ýaly ýylda da galdyrylyp ýöreler ösen ýurtlarda. Gaty seýrek 3 ýylda, 4 ýylda bir olan gaty gidijek mukdar 3-5% ýaly galdyrylýar. Türkiýede her 6 aýdan ortaça bir 40% töweregi galdyrylýar ýa bir ýylyň ortalamasy alsaňyz. Her ýerde galdyrylanda 40% ýaly bir möçberde galdyrýarlar. Bulam Türkiýanyň iktisadiýetiniň ulur problemasynyň bardygyny görkezýär. Indi gelecekde nähil boljak diýilen soragyň jogabyny bermek aňsatdar. Ýöne käbir zatlar çak edip bolýar ýene türlü iktisadiýetçileriň aýdýan zatlary bilen ýa soňra ýyldaşlarymyz hem şo nämäň içinde ýaşap habar berýärler. Gurrun berýärler nähil zatlaryň bolup geçýäni barada ýa-da ýani bir Türkiýede öňümizde bir saýlaw bar. Dine gelecek bilen baglanyşykly nämäni aýtmaly bolsa saýlaw bar. Şo saýlawa çelli Türkiýede ykdysady nämäni kän bildirmän alyp barmaly.
Mart'ta yanlışmayan olsa Mart'ta geçirilecek saylava çelli bir eyle ya da beyle edip alıp barmalı da. Bundan önkü saylavda da şeyleti. Son saylav geçen son Demet diyor ana bir gıyska vaktin içinde yine tazeden saylav olacak için kendi ucunu koyuverip bilen oklar. Sähä saylavlarda gatul täsir ediyor iqtisadi ýagdaý elmi damada. Soň şu saylawdan soň o näme boljak bolsa o bolaýmaly. Diýilen ýalak netije gelýärler-de iqtisadiyetçiler. Menem şol düşünje derek. Yani o wagtda çellinem o ýuwaş-ýuwaşdan agyrlaşyp uğrar. Indi birinciden o pul kazançlar o $400 geçmez yani 350 bir ortalama bir neme boyunca gidiyor 320'lere 320'nin aşağına düşveren wagtda bir 6 ay bolýar kaldyrylýar. Indi näme boljagy belli däl. Soň ýene munyň üstüne goşmaça salytları arttırdylar. Yani käbir puwdaklarda gaty ullakan bir derejede artdy Türkiýedäki salyt nemesi. Bulam näme diýmek bolýar? İçki yani yurdun içki büdjetinde gatyly yetmezçilikler var yani büdjet açığı değil ya. Şonu yapmak yani ya da önümüzdeki nemede gatyly açıklığı emele gelecek. Şoňa häzirden taýýarlyk görýärler. Ve o ne derecede bol täsir eder onu önümüzdeki aýlarda hemmemiz bile ýaşap görürsüňiz. Bu ýagdaýy yani diyecek olýanym bir ullakan problema salytlaryň artmasy. Yani yurtlar östükçe salytlar aslında artmaly däldir ya bir ýerde galmalydyr ya da salytlar o düşüp bilýär-de. Yani bir artışa gidýän bolsa diýmek uly bir problemasy var. Bir zatlar o näsas idýär. Şonuň ýaly bir ýagdaý indi ýene bir mesele iqtisady neme bilen baglanyşykly. Türkiýede öý problemasy hem 10 ýyllardan bäri gittikçe ulalyp gelýär. Men gelen ýyllarymda o derejede däl öý o tutmak, neme etmek. Soňky döwürlerde hem gymmat hem az hem ýa-da dokument isleýärler-de ine Türkiýede ýaşamana ruhsatyň bolmaly. Soň şonuň esasynda öý tutup bilýän bizim türkmenlerimiz bundan soň öý tutma mümkinçiligi her geçen gün o bir näçe adamdan azalyp gidip barýar. Indi öý tutmak kynlaşjak. Öý tutmak kynlaşjak üçin bahalar gymmatlajak. Yani pikir edin siz dokumentiniz ýok ýöne bir ýerde galmaly. Köpräk pul berip ne alaç bir ýerlerde galmaly boljak-da. Ya da işleyen yerlerinde bir yerde kalacak. Yani hil düşecek adamların hili. Yine işleyen yerinde kalyan adamın durmuşu bilen öz öýünde kalıp o gatnawy işleyen adamın durmuşu ütköşüktür yani hili tapawut edýändir. Ne şeylere bir ýagda yine bulam gatyl täsir etjek. Taşyndan geljekler dokument alıp bilen oklar. Gelenden soň 2 hepdeden soň eýýäm gaçak ýagdaýa düşýär. Soňky wagtlarda Türkiýe gaçak meselesi boýunça gatyly herekete başlady. Hem serhetde hem ýurdun içinde. Serhetde de öňküleri ýaly sessiz galan okmuşlar, o gowlap tutup urup ýa saklap ýene izine goýberýän ekenler. Şeyler bir ýagdaýlar var soňky günlerde. Soň ýurdun içinde de gittikçe de neme köpelýär, barlalar esasen İstanbul'da köpelýär. İstanbul'un içi merkez bolan üçin ýa neme taşar ýurtlaryň gelip ýaşaýan merkez bolan üçin şo taýda känrak nemeler geçirilýär-de barlalar. Soň şo barlaryň esasynda tutup öýberýärler. Indi Türkmenistana deport bolmak maksady işdäl. Öňkülerine görä ýeňilrek bir tanqidler edilenden soň ýeňilleşdi ýöne. Ýene de ansat däl. Ine mysal üçin bir Owganistanyň ýurtdaşynyň deport bolmasy bir Türkmenistanyň ýurtdaşynyň deport bolmasyndan has ansat. Göne eýe çykýarlar o Türkmenistanyň beýle däl. Zordan gitmeli öz isleň bilen o bilediň hem özüň satyn almaly şonuň ýaly bir ýagdaýlar bar. Inde
Ee, Şu ýagdaýda haçan haçelli dowam eder ne diýip men bir soraw sorajak, belki özüňiz hem şo soraw aklyňyza gelýändir. Şoň jogabyna da men öz pikirimi aýtjak. Şonuň bilenem bugünlikçe jemlärin indi bu ýurda izine gitmeye gerekli Türkmenlerin. Birinci menim nemem düşünjem däl, o bolmaly zat. Ýa-ni bolmalsa Türkmenler öýüne gitmeli. Näme şeň diýende Türkmenleriň öýünde, o Türkmenistanda ýagny 12 trilyonluk baýlyk ýatyr. Ýani Türkiýedäki şu atky Türkiýanyň o nemesinde hiç zat galmady. Şu wagtky bilen deňeşdirmeli. Öňküsi bilen deňeşdirilende iň köp Merkez Bank bu nemesinde 700 näçe milyard, ýani 1 trilyona ýeten ok. Kredin 1 trilyona ýetmeýän bir neme rezervi bolan Türkiýanyň biz 15 hissesi baý ýurt Türkmenistan. Indi şo baýlyklar gidip eýe çykmaly. Ýa-ni şeýle de görünýär soňky nemelerden. Ýöne o ýurda baran wadyňa da bunu berip al ine halka sizinki indi bundan soň diýjek adam ýok, onam gazanyp almaly. Ýani biz öz doglan ýurdumyzyň baýlyklaryna biz özümize eýe çykjak bolýar. Şoňa da päsgel berjek nemeler bar. Raşizma hyzmat edip beren jinsy türkmen bolan adamlar bar. Ine olara garşy görüşmelidir. Olaraň sany gaty azdyr. Halkyň ýanynda hiç adam bolup balanok. Şolara garşy görüşen ýagdaýynda ýurt ösüşe geçjek. Ýani ýurt dogry bir neme oturjak. Soňra şo çykýan baýlyklar ýani ýurdun günlük durmuşuna, ykdysady aýlanşygyna koşuljak. Ýani ýurdun içinde şu an ýurdun baýlyklarynyň hemmesi göne Orsiýada gidip dur. Orslar muht alyp dur bizden. Onam alyp Ýewropa, Ukraina, Türkiýe, hatda ýene Türkiýede ýaşap görenler diýýän gazyňyzyň 30% Türkmenistandan gelýär. Ýa-da Orsiýa bizim gazymyzy alýar, Özbegistana satýar pikredin. Biz Özbegistanyň goňşusy bolup durup öz gazymyzy özümiz satyp bilemizok. Bizim gazymyzy Orslar muhtal ýa-da Özbegistana satýar. Şeýler bir ýagdaý. Biz şo düzgünü bozmalydyr. Şo düzgünü bozandan soň ýoluna girjek. Indi Türkiýede türkmenler näçe wagtda çelli galypdylar diýen soragyň jogabyny ýa-ni pikir ökmünde aýtjak ýa-ni jogaby. Bu bir gecede ýa-da bir aýda da boljak bir waka däl, ýuwaş-ýuwaş. Ýene 8 ýylyň dowamında, soňky 8 ýylyň dowamında gaty uly möçberde Türkmenistandan adam gelipdir. Bu gidişi 8 ýyl dowam edermi diýip sorasaňyz ýok. Ýani ýurda gidişlik başlady. Ýuwaş-ýuwaşdan Türkiýanyň ykdysady ýagdaýy bilen baglanşykly we Türkiýanyň ykdysady ýagdaýy öňümüzdäki ýyllarda hiç gowy görünen ok. Her geçen ay ýene özüňiz duýýaňyz, bundan soň hasam duýarsyňyz. Agyrlaşyp dowam etjek. Agyrlaşyp dowam etdikçe de Türkmenler alternatif bir ýol gözlejek. Olam häzirlikçe Orsiýadan gylyň ucunda dur. Şonuň üçin men maslahat beremok. Orsiýada ýa-ni gitmege o taýda ýa-ni bir uruş dursa Türkmenistandan sizi ýa-ni Almana geljek. Häzirki ýa-ni bir kanun hökümet nemesinde siz Almana barjak adam ýok o taýdan. Ne Almana barar, hem ýollary ýapylar, hem şo taýda ýa-ni nemäniň içinde galyp biler adamlar. Ýani ýurdun içi bir garşandan soň esasen Orsiýa ýaly garşandan soň gaterwet bolýar. Ýani Fransiýany gördüňiz, Fransiýa Ýewropanyň iň kulturasy baý we medeniýet nemesinden hatda hak hukuk, kanun, düzgün tertip boýunça da ilk liderleriniň biri. Tarihden ýa-ni soňky 200 ýyldan her şeýle. Şonda da seredin adamlar nädip neme taýlaya taş döwrüne. Orsiýada munyň 100 hisse beter boljak. Yani siz hem taýlarlar ýa-ni keypine de öldürüp bilerler.
yani Sovet Soýuzy dargan wagtlaram Peterburg taraplarında şeyler boldy. O zatlar gaýtalanjakdyr. Bunu häzirden daş döwrüge, o dosýarlara aýtmaklyk gerekli. Yani bizim o çıkışlarımızı emmekim görüp bilen ok, o görüp duran ok. Yani gurrun gidýäne siz gurrun bermelisinizdir o taýda bu taýda. Şeyler bir ýagdaý. Umuman aýdylanda Türkiýede o türkmenler üçin indi bundan soň sowap duran ýok. O bizim o taýda şey diýerler. Sowap duran ýok. O ýuwaşlyk bilen ýurda dogry gidip başlarlar. Soň ýeneden bir aýtmaly zat. Täze kimlik yani ýaşama ruhsat nemes alyp bolanok Türkiýede şu wagtda dogry dälmi? Öňkiler uzadyp ýörler. Öň elinde barlar uzadyp ýör. Indi şu uzatma meselesi haçana çel dowam etjegi belli däl. Ýöne meniň düşünşüm boýunça 2024'den soň edilmez. Bir üýtgeçme getirmeseler, bu pandemiýa döwründe pasportlar 2024-nji ýylyň soňuna çel uzadylan wagty kimlikler hem şoňa görä şo wagta çel uzadylar diýilen niýet bilen edilen bolmaly. Şondan soň bu ýöremen biler habaryňyz bolsun ýa-ni 1 ýylyň içinde bir karar berip ýetişmelidir ätýaşdan. Türkmenistan o bilen Türkiýanyň nemeleri öz arasynda ýene ılalaşyp bilermi diýseniz ılalaşyp biler. Hatda aňsy adam ılalaşyp bilerler. Ýöne elmi damada olaryň ılalaşmagy bilen käbir zatlar çözülenok. Mysal üçin ykdysady ýagdaýy ılalaşyp bolanok. Hiç bir ýurt ykdysady ýagdaýy bilen ılalaşyp bilýän däldir. O hakyky bir dünýäniň täsiri bilen ýöreýändir ykdysady näme. O mana aýdylanda şeýle. Onda ýyldaşlar sag bolun, men şu taýda jemlejek. Ýene-de görüşýänçäk.